Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomuşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 20-nji iýunyna aksanyna Istanbul 5 million syýahatçy kabul etdi. Gurban Berdiýew Dagestan Respublikasynyň atgazanan tälimçisi diýen hormatly at berildi. Germaniýa ilkinji bolup 1-8 finala çykdy. Copa Amerika başlaýa. Messi meýdança çykýa ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçeliň. Istanbul 5 million syýahatçy kabul etdi. Türkiýanyň meşhur şäheri Konstantinopol daşar ýurtly syýahatçylaryň iň meşhur ýeri bolmagyny dowam etdirýär. Üç imperiýanyň taryhy paýtagty Istanbuly syýahatçylaryň akymy şu ýylyň ýanwar-maý aýlaryna 2023-nji ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende 12 göterim ýokarlandy. Istanbulyň medeniýet we syýahatçylyk bölüminiň habaryna görä, ilkinji 5 aýda Istanbuly gelýän daşar ýurtly syýahatçylaryň sany 5 million adama ýetdi. Geçen ýyl bu görkezeji 4,18 million adam bolupdy. Şu ýylyň aprel-maý aýlarynda iň uly türk şäherleriniň birine daşar ýurtly syýahatçylaryň akymy 2023-nji ýylyň şol aý bilen deňeşdirilende 15 göterim ýokarlandy. Şol bir wagtyň özünde daşar ýurtly mehmanlaryň 83 göterimi howa ýoly bilen Istanbula geldi. Ýene 19,135 adam deňiz gatnawyny makul bildi. Türkiýanyň medeniýet we syýahatçylyk ministrliginiň resmi statistikalarına görä, geçen ýyl Türkiýe takminen 50 million daşar ýurtly mehman gelipdi. Gurban Berdiýew Dagestan Respublikasynyň atgazanan tälimçisi diýen hormatly at berildi. Dagestan Respublikasynyň başdatany Sergey Melikow geçen mövsümiň netijelerini esasanyp, taryhynda ilkinji gedek Russiýanyň Premier Ligasyna çykan Mahaçkalanyň Dinamo Topornyň wekillerine döwlet syýlaklaryny gowşurdy. Bu barada Toporun medeniýet gullugy habar berýär. Klubyň prezidentiniň geňeşçisi Gurban Berdiýew Dagestan Respublikasynyň atgazanan tälimçisi diýen hormatly at berildi diýilip, respublikanyň ýolaşynyň medeniýet gullugynyň habaryna aýdylýar. Gurban Berdiýew häzir 71 ýaşynda. Türkmenistanyň bolan tälimçi 2023-nji ýylyň iýulynda Mahaçkalanyň Dinamosynyň baş tälimçisi boldy. Şu ýylyň fevralynda tälimçilik wezipesini meýletin tapşyran tejribeli hunärmen aprelda klubyň prezidentiniň geňeşçisi wezipesine işe başlady. Germaniýa ilkinji bolup 1-8 finala çykdy. Yer eýleri Germaniýa Ýewropa çempionatyna ilkinji bolup 2 tapkara çykdy. Germaniýanyň ýygnasy toparçydaky duşçuklaryň ikinji tapgarynda Wengriýany 2-0 hasabyna utup 1-8 finala çykmagy başardy. A toparçysyna çykşy diýen Germaniýa 6 utuk jemledi. Julian Nagelsmannyň şagirdleri bu görkezen netijesi bilen 1-8 finala çykmagy başardy. Şeýlelikde Germaniýanyň ýygnasy bastyr 5-nji gezek Ýewropa çempionatlaryna toparçydan çykmagy başardy. 2008-nji ýylda Germaniýa ikinji boldy. 2012-nji we 2016-njy ýyllarda ýarym finala baran Germaniýa 2020-nji ýyllaky Ýewropa çempionatynyň 1-8 finalyna utulupdy. Copa Amerika başlaýa. Messi meýdança çykýa. Üstümizdäki ýylyň Thomas Passy sport ýarışlaryna baý boldy. Häzirki günlerde Germaniýada futbol boýunça Ýewropa çempionaty dowam edýär. Ertir bolsa ummanyň beýleki tarapyndan Copa Amerika ýarşy başlanýar. Bu futbol beýsejigi Amerika ikliminiň ýerik hemde dünýäniň iň gadim ýarşy hasaplanýar. 21-nji iýulda başlaýan Copa Amerika 15-nji iýulda tamamlanýar. İlkinji duşçukda Lionel Messi Argentinanyň ýygnasy meýdança çykýar. Argentina bilen Kanadanyň arasyndaky ilkinji duşçuk bilen Copa Amerika başlaýar. Bu ýarşyň pul baýragy $72 million. Her bir gatnaşyjy ýurt $2 million alar. Indiki tapgara çykan ýurda ýene-de şonça, ýagny $2 million berilir. 4-nji orny eýelen ýygyny $4 million, 3-nji orny eýelen $5 million, 2-nji orny eýelen bolsa $7 million gazanar. Ýeňjiniň baýragy $10 million we kubok. Bu ýarşy 16 ýurdun milli ýygnasy gatnaşyp, olar 4 toparça bölündi. A toparça Argentina, Peru, Chile, Kanada. B toparça Meksika, Ekvador, Venezuela, Jamaika. C toparça Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Uruguay, Panama, Boliviýa. D toparça Braziliýa, Kolumbiýa, Paraguay, Kosta Rika. Her toparçadan 2 ýygyny indiki tapgara çykar. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoş sag bolun.